Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 30 Ağustos 2027 ýyl. Men Murat Gurbanow, ýeni siziň bilen. Şu gün men bir temany galdyrjak bolýan siziň bilen. Türkmenistanyň halkynyň haklaryny hukuk goraýan gurumlar, organlar, edaralar gorap bilermi ýa-da ýok? Gelin şunu seredip geçelim. Siziň bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň halkynyň hukuklar Türkmenistanyň esas kanunyna ýagny konstitusiýada düýpli berkilir. Türkmenistan döwleti şoň esasyna hereket edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň iň ýokarysynda da bolsa bütün dünýä halkara konwensiýalar. Türkmenistanyň ýanky 30 ýyldan bäri çek gelýän bütün dünýä halkara konwensiýalar işleýär. Diýmek, bütün dünýäň konwensiýalary Türkmenistanyň konstitusiýasyndan uly. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna Türkmenistanyň prezidenti özi 2007-nji ýylda ýanky wezipetine geçende kasam içdi. Elini Gurhanyň üstüne goýup, beýlekini konstitusiýanyň üstüne goýup kasam içdi şol adam. Onuň ady Berdimuhammedow. Men Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistanyň halkynyň haklaryny berjaýdym we garant bolarym diýip şeýle kasam içdi. O diýmek näme? Egerde Türkmenistanyň bir künjegine ýa-da Türkmenistanyň daşyna türkmen halkynyň haklary ýa-kanunlar bozulsa, Türkmenistanyň prezidenti şu konstitusiýanyň garanty, şunu esas saklaýjysy bolup, Türkmenistanyň esas kanuny berjaý ediji bolup, hökmen şu soragy çözmeli. Ýa-ni şol adamlaryň haklaryny gorap, öz gurumlaryny, öz edaralaryny, ýa-ni dolandyrýan edaralaryny hemme hukuk goraýan gurumlar edaralary bul ýa-ni şu mesele gönükdir, şu meseleň çözüldi. Gynansak-da Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň esasy kanuny bolan konstitusiýadaky bizim haklarymyzy ýa-ni berjaý etmän garanty bolman tersine bizim haklarymyzy bozup konstitusiýany bozup üstüne tant edip depeläp gelýän bir bandit adam. Men size şonu söýledim. Şu günde edil şu saatda, edil şu minutda şu adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozup bir wagt Türkmenistanyň prezidenti bolup we şu bir wagt Türkmenistanyň halk geňeşiniň ýolbaşy bolup bilmene hiç haky ýok. Şu gün biz şunu jenaýada çekip tutsak edip jenaýada çekmeli. Onu kim jenaýada çeksin? Bu bir kanun bandit hereketleri bilen bütün Türkmenistany bir kanun bandit hereketlerine öwürdi. Ine şu Türkmenistanyň özüne prezident diýen adam Berdimuhammedow Türkmenistanyň soňky adalatsyz konstitusiýasyny bozup gelýär. Şonuň üçin ine hormatly vatandaşlar, bizim garantymyz, bizim Türkmenistanyň milli lider diýen özüni atlandyrýan bir bandit, biz şu bandida öz konstitusiýamyzdaky haklarymyzy berjaý etdirip ýörjek bolýar. Ol mümkin değil. Ol bir yatakta duran goýunlary ýa-ni seyretmäne bir möjeg berşiň ýaly. Möjeg goýunlar gyryp gider. Ine şu ýaly Türkmenistanyň prezidenti möjeg bandit türkmen halkyny gyryp gelýär. Käwagt ýürüýte, ýöne umumyň hereket etmäni gyryp gelýär, hereket edibem gyryp gelýär. Ine koronavirusda seredim. Koronavirus meselesinde hereket etmeyen adamy, yani Türkmenistanyň adamlaryny vaktsina yani koronavirusa COVID-19 diýen bir ilkinç keseliň garşysyna ýeke goýup Türkmenistanyň saglyk goraýyş sistemasyny ýykyp, onu da hiç tat etdirmeyen adamlar ine şol ilkinç keseliň yani öňünde öýler bar. Ürküp otyr. Muňdaşyndan ölýänler pes olaýal ulläli ýygyny vaksinur ölmediklerine öldürüp otyr. Bu kömek etjek bol vaksinurdur ýa, ýöne hiç şertler vaksinan uruluş şertleri ýa-ni izarlanman sablat etme halkyny öldürüp gelýär. Gowy halka kömek etmese halk öýdüp ýa-ni şu keselini geçerdi. Ine şu ýaly özüniň ukypsy hereketleri bilen Türkmenistanyň halkyny gyryp gelip otyr, döwletine ýykdy.
Türkmenistan'ın alıp baryan siyasatyny Berdimuhammedow ukypsy alıp baran soň siyasat ýykyldy. Siyasat ýykylan soň Türkmenistanyň ykdysadyýaty ýykyldy. Hemme pulduklar ýykyldy. Hemme biznesmenler, döwletler kidal etdirdi. 2-3 gerekden. Indi bunun işleyecek adamım yok. Şunun elini kısacak adamım yok. Şunu hormatlayan adamım yok. Bütün dünyada. O demek Türkmenistan'ı hormatlamak var. Iqtisadet yıkılan soň yine Türkmenistan'ın sosyal hal maddi ýagdaýy halkyň yani hal maddi ýagdaýy yıkıldı. Elbette işsizlik, elbette adamlar iş tapmak için azatlyk gözläp daşyrdy diýerler. Daşyrdy işläp maşgalany taklajaklar. Daşyrdy gitseler hökümet suratda maşgalar ýykylýar. Sebäbi çağa üniversiýe inatasyny görmän, inatasy diýär, maşgala aýryşýar, maşgalar bolýar. Maşgala bizim konstitusiýamyzyň esasyna maşgala bir döwletiň fundament hökmüne iň esasy stержени ýa-ni fundament ýa-ni döwleti gurup durýan da maşgala. Kim alyp görseň maşgalasy bardyr. Yetim olaýmasa maşgalasy bardyr. Olam 99%. Şu maşgalasyny ýyksan o diýmek bütün däp desturlarymyzdan, taryhdan gelýän ýa-ni babasından çağatyndan ýa-ni aktygyna bilimler, däp desturlar, bizim gylyk häsiýetlerimiz, bizim terbiyelerimiz gelip gelýän ýa-ni schemany ýykyldygy bolýar. Şonu ýa-ni dogry bozdugy bolýar. Öňe bilim bermekden ýa-ni bermän gaýty bilimler aýyrdy, mundaşlanan maşgalany ýykdy, adamyň näme terbiyesi bolsun. Serin Türkmenistan'ın adamlarına. Bular bir moral taýdan bozulan hükümet sebäbi öýüri gorkadýar, şuraya bolmaly diýip, ýallak bolmaly diýip, ýa-ni bihepiçilik etmeli, paraholuk etmeli, onunla sana hiç tatýan yok. Egerde sen kanun esasyna, kanuny hormat goýup, ýa-ni öz haklaryna hormat goýup, beýle adam haklaryna hormat goýup, özüň prokuratura bir ýere baryp ardaýa aýsaň, senin işin bolýar. Diýmek bu döwlet tersine gurulan. Ters döwlet. Ine şu ters döwleti düzeltmek üçin men her wagt adamlara ýandyr. Her adam beýmirlemedi. Sebäbi şu bizim döwletimiz, bizim halkymız hemme kişimize bagly. Hemmemize bagly. Hemmemize gerek. Berdimuhammedow gerek, bize gerek. Şoň üçin her kim öz kidişik erdem etmeli. Sebäbi bu royal banditi hökümete gelen, hökümete ýolbaşçylyk edýän banditi aýyrmak bir gurbanyň, dewletiň, düýjüň ýa bir 3-4 tane opozisiýanyň işler. Bütün halkyň işi. Şunu biz halkdan isleýär, her kim halkyň içinde bir öz kidişik erdem etsin. Kimde kim sözü bilen, kimde kim hereketi bilen, kimde kim ukyy bilen, kimde kim maslahaty bilen, kimde kim düşündürüş geçirip halkyna, ýa-ni öz daş döwrüne adamlar, kimde kim aktivist bolup, goşulyp protestlara ýa-ni çykyp, kimde kim öz haklaryny aýdyp, nägeliklerini aýdyp, näerdçylyklaryny aýdyp öz haklaryny alsa, kimde kim öňe çykyp diýýärli opozisiýer bolsa, tapagy ýok. Kimde kim maddi kömek eder, kimde kim ýa-ni kommentariýa eder, kimde kim kommentariýada öz pikirini aýdyp, bize bir täze ýol goýar ýa-da täze pikirler, ideýalar goýar. Ine şeýdi biz halk bilen halk bolup şu meseleni çözmeli. Biz şunu çözmesek, çözübiljek adam yok. Çözübiljek halkym yok bize derek. Çözübiljek döwletim yok bize derek. Kä wagt diýerler, näçip rada bütün dünýä gurumlar bize kömek eder. Olar näçip bize kömek etsen, biz entek öňe çykyp bir tane protest gurup görende Türkmenistanyň içinde. Näçip olar bize kömek etsen. O görüp dur halka ılalaşykly, ýa-ni arkada golla, tantlara, toylar edip, arkada şöhret gyzyp otýar. Olar diňe şu kartinkany görýär. Olar hakyky durmuş gören oklar, sizden video gelen, suratlar gelen, sizden informasiýa gelen. İnternet yok, eýle yok, milyon bahanalar var. Siz ýöne şu bahanalary, ýa-ni kynçylyklary çözüp bilen bu. Çözüp öwrenmeli. Iň kynçylyklar çözüp öwrenip öňe gitmesek biz de alaçyk. Indi ýene gaýdyp gelelim şu tema. Ýa-ni Türkmenistanyň
hukuk gorayan gurumlary, edaralary Türkmenistanyň hukuklaryny gorap bilermi ýa-da ýok? Seredin, Türkmenistanyň prezidenti bizim konstitusiýamyzy goraman tersine düýbünden günne bolýar. Ýalnızca men düşündirdim, bir wagtda Türkmenistanyň prezidenti, bir wagtda kabinet ministriniň ýolbaşçysy, bir wagtda da halk geňeşiniň ýolbaşçysy. Diýmek, Türkmenistan döwletiniň 3 tane şahasy bar. Yani Türkmenistan döwletiniň guruluş şahalary bar. Üçünden berilmeli. Konstitusiýon sudlara öňe berilmeli. Kanun çıkaryan guramany ýa-ni halk geňeşini häzir aldy. Martda aldy. Inni diňe Türkmen halky aldy. Onan basyk gelip otyr haky bilen haklaryny alyp, haklaryny ogurlap gelip otyr, gynap gelip otyr. Türkmenistanyň halky şu 3 tane gurulun şahyň iň üstündedir. İstendik wagty, istendik mahaly. Türkmen halky prezidenti, halk geňeşiniň ýolbaşçysyny istendik adamy çalyşyp biler. Sebäbi şu halk saýlaýan halkym çalyşyp biler. Onun üçin halkyň geňeşinden ruhsat alyp ýa kimden birine ruhsat almaly, ýa başga döwletden ruhsat almaly, ýa-da Berdimuhamedowdan ruhsat almaly. Ine şoň üçin biz teklip edýär, kanun esasynda öz haklaryňyzy eliňizde alyň. Kanun esasynda biz Berdimuhamedowy çalyşar. Barymyz üýüşüp köşküň öňüne baryp, uly ýygnak geçirip, halkyň adyndan şo ýerde karar çykaryp, Berdimuhamedowy işden aýyrmaly. Köp goýberen ýalňyşlyklaryň üstünde diýip, ýani şu beýlik adamlar aýryşýaly, halk şunu işden aýryp bilýär. Şo günden başlap biz onu ikinji karar bilen Berdimuhamedowy arest etmeli, bir topar jenaýatlary işlerin üstü açylynça diýip muny arest etmeli. İlk onu dekret diýär, ýani halk üýüşüp dekret çykarýar-da şonu aýrýar. Ine şonu dekret çykaran soň hukuk gorayan gurumlar bulary, ýani bu adamy çat ýerde tutuşyp edip, wagtynça izolatora goýýar. Ondan soň wagtynça hökümet bolýar, şu wagtynça hökümet ýuridik komissiýa döredýär, şuny ýani bar jenaýat işlerini jemläp, halkdan arzalar alyp, şunu barlap, şunu jenaýaty çekerýär. Bu kanun ýoly. Bu men bir düzen programmam der. Hemme döwletlerde boljak, bolýan kanun ýoly. Ine şu kanun ýoluna biz çağırýar. Şuňgunne Türkmen halky konstitusiýaň esasyna çykyp protest edip ýa-da näýeligini bildirip ýa-da açykaryny bildirip bilenok. Muny derrew polisler, MHM, qadiýetler, sudlar muny akadip, prokuratura akadip gynýalar halky. Egerde siz şeýtseniz, diýmek, siz halkyň içinde eýýäm üýüşüp gelen gahary çykardyp bilenler. Hükman ýarlar. Ya, ine jalar otdan başlady. Uruşlar bolar, hawos bolar, hemmäni tutyrdylar. Hökümetde işleyen adam bolsa kaçırdır o Afganistan'da yani. Sebebi halk bir ayak alsa, saklap bolmaýar. Gurbanowyny saklama, devletde saklama, düýjem saklap, hiç mi saklanmaz? Ine şoň üçin men şu gepleşim urnaýan, men Berdimuhamedow'a ýüzünip bilemok. Ol bandit. O ýüldürniň näme, ýüldürmediň näme? Ol diňe öz bandit hereketleri bilen, öz guruluşyk biznesi bilen pullary bolýar. Başga hereketleri bolsa, bütün hukuk gorayan gurumlary, edaralary, ýagny polis ministrleri we onuň işgärlerini, MHM ministrleri we onuň işgärlerini, qadiýetleriň ýolbaşçylaryny we onuň ýani etrap vilayet vekillerini, prokuraturan, dinan prokuraturan, baş prokuraturan ýolbaşçyny we onuň işgärlerini hemmesini günne bir kamçylyk bolupdy. Diýmek, Türkmenistanyň prezidenti hem özü kanun bolýar, hem de hukuk gorayan gurum edaralaryna kanun bozdurýar. Tutun onu, alın onu, hiç kim köçer çıkmasın, alın, akıdın, gısın, tohum bilen kırın. Yani bu zatları dil görkezine hep hükmünü Berdimuhamedow berýär. Indi men size ýüzlenýän hukuk gorayan edaralar. Siz näme göreňokmy ine atdan ýykylşýaly Berdimuhamedow ýykyldy. Ne aklyňyzda işen ýokmy şoňa? Seredin, men size ýöne mysal etdim. Ýalňyça düşündirdim. Haçanla sen siyasatda ýalňyşsan, ykdysadyýatyň ýykylýar. Ýalňyş atbarsaň siyasatda.
Haçanla sen iqtisadiýatyň ýykylsa, hökman sosialyň ýykylýar. Ýani sosial hal maddi ýagdaýy ýykylýar halkyň. Paso bilen möçberi pis bolýar, adam ýaşa bilen näde açyk dürüp başlaýar. Halk közüp başlaýar. Haçan şu zatlaryň ýykylansoň, pudoklar ýykylýar. Pudoklar ýykylansoň, hemme pudoklarda katastrofalar gidýär. Yani teknolojik katastrofalar. Truba ýarylýar, spesialist ýok, dawleniýa barlap duran ýok. Ol turbina ýarylýar, o temperatura terp bilýän we şonu düşünip bilýän adam ýetenok, kadr ýetenok. Ine şolar bolansoň ekologik katastrofa başlaýar. Ine häzir Türkmenistanda koronavirus, ol tozam ekologik katastrofa. Howuzlaryň ýani ekologik taýdan epidemiologisk ýagdaýy ýani erwet onu adamlar içýär, mundan meter ketýär. Hemme oňdaşynyň howalar, oňdaşyndan hemme ýani vilayet etraplaryň epidemiologisk ýagdaýlary pes. Onu intek barlaýanam ýok, bilir ýani. Adamlar ölüp gidýär, tehel bir zat bolsa täze kesiller, beýleki döwletlerde ýok kesiller dörep dur bizde. Ine şu ýani schema boýunça gidýär. Soňunda da adamlar ölüp gyrlyp ýani hawasy gidýär. Bular ýaşamaly, işsizlik, bular çörek ýemeli, ogurluk başlanýar, adam öldürmek başlaýar, ondan hawasy başlanýar. Ine şu hawasy eltdiňiz. Şol aktivistler gorap, ýani adam biziň jemgyýetimizi östürmeýän, ösýän jemgyýeti durdurup, ýani politika goşulma diýip, ine siz hawasy ýetiriň. Men diýjek bolýarlarym, Feridun. Şol adam Türkmenistanyň prezidenti politiski trup. Politiski trup diýeni eýem siyasi cesedi var. Boldy, öldü. Munyň nesen ýüzüni ýok goý, öňü ýok goý, bir topa gahmaçylyk etse de muny halk islenok. Boldy всё. Termine diýär fransuzlar. Boldy gutordymy? Ady gerekkä. Bu adyny aýtsaň hemme öýlerde, hemme maşgalarda ejeni ýatýarlar. Şol ýaly halk şunu ýigrenýär-de öldürýär gelýär. Sebäp gyna bilýär. Inni siz bir ölen adamyň ýani statusyny, ölen adamy diýen zatlaryny politik tarapdan ölen adamyň diýen zatlaryny ýerine ýetirip şunu saklap gelýär. Onuň kanun bolýan ýani görkezmelerini ýerine ýetirip bir kamçylyk edip siz şol adam saklap gelýär. Näme siz bir kanun ýagdaýda şu bir kanun görkezmeleri edip adamlar öz haklaryny alıp konstitusiýanyň esatyna baranlar siz şolary ýygnaýanlar-da onu meşrutka basýar. Näme? Özüňiz düşünäňiz, şol adamlar ine bular ýykyldy. Häzir prosedura gidýär, häzir bir gysga wagtdan bu gidýär. Gitmeden bunu halk aýrýar da ýygnaýar. Täze hökümet gelenler, demokratik hökümet gelenler, başga hökümet gelmez ya, невозможно. Ine zahmat edip bolmaýar bu halky. Bu halk ine syptyrmaýar. Demokratik baxtly ýoluny syptyrmaýar, halk gally bolly gutordy. Ölübireni ölli, ine gaharly. Şu ölen adamdan günäsi bir adam jogap bermeli, onun Berdimuhammedow. Inniki geljek diktatura ettirmeliler. Ýa bilýär, ölüm bilen oturýar. Şu ýagdaýda näme halka mümkinçilik bereňiz, öz şikaýetlerini aýtmana, öz haklaryny ýani berja edip ulanmana. Siz şunu berja etmeli. Sizin Berdimuhammedow ýa kasam içdiňiz şoňa. Men halkymy goran we konstitusiýany ýani goran. Berdimuhammedow ýani. Näme siz şunu edýäňiz? Erteki günü häzir Berdimuhammedow aýrasa, sizin üstüňizden ardanmaýardylar. Her arda da firdilmeli diýär, kanun bozulmadymy? Firdilen ýagdaýynda siz jenayet çykaryr. Sebäbi haçan siz adam haklaryny bozanyňyzda onuň surawy ýok. 20 ýyldan 30 ýyldan şoňa ümit beriň. Men size şol kanunçylyga çagyrýan. Ol bir utanç zat. Men opozisiýoner sizi hukuk goraýan edaralaryň ýolbaşçylaryny we onuň işgärlerini kanunçylyga çagyrýan. Siz men kanunçylyga çagyrýan. Ters olmaly. Şonuň üçin sizin araňyzda köp aras ofisiýerler var. MHM-niň içinde, kadetleriň içinde, prokuraturyň içinde, polisiýanyň içinde arasy adamlar var. Orta ofisiýerler, ýokarda ýolbaşçylar,
aşağı adamlar düşündürün. Köçede adam tutsanız bikançılık etmeyin. Kanun bolsa cenazını çeksin, cezasını çeksin, cinayetini çeksin. Kanun bolmadık bolsa onu illemek bunu. Onu düşündürüş vermeli. Eğer de öz kanunlarını bilmeyen olsa siz de şunu düşündürün şu kanunlarını. Şeyle şu kanun boyunca şeyle siz şunu etmeli bunu etmeli. Siz maslahat verebilirsiniz. Yöne burada bir kanun mecbur ettirmez. Türkmenistan'ın kanunu işlemi. Türkmenistan devleti yıkıldı. Bolmasa bunu ya bir kanunçılık bolmadı. Indi men size soru verýän. Hemme hukuk gorayan idara. Egerde Türkmenistan'ın prezidenti iyiden akşamat şerli büdjetin pulunu guluş biznesinin üstünden oğurlayan bolsa, onun doğan anlaşmalar kanunları bozyan bolsa, onun daşından Türkmenistan'ın prezidenti günne size bir kanun görkezmeler verip Türkmenistan devletini bir kanun yolda alıp baryan bolsa, onunla bu devlet niye var ya? Onunla bu devlet, şu devletin halkı baktı durmuşu olmuş onun. Onunla Türkmenistan'ın yolu doğurmuş o. Elbette nerede o? Elbette şu yol bizi gobulga etmeye. Şu yol bizi üstü etmeye. Elbette şu yol bizim halkımızı onun içine sedemma baktı durmuşu etmeye. Şunu fikir edin. Öz-özünüze sorularında öz-özünüze cevap verin. Bana sizin cevabınız gerekli sebebi siz men cevap bilýän. Inni men misal getireyim. Misal için biriniz diýersiniz. Ay bu erteki ay mun diýen zady kanun döwlet şu ýaly kanunçylyk bolmaly. Inanın biz size hukuk gorayan idaralarına täze durmuş hydyr edýär. Biz size aýdýar. Sizin aýlyňyz $800 başlap $3.500 çeldi orta waka bolmaly. Ortaça aýlyň. $3.500 ýokary alýan adamlar bolar sizin aranızda. Wezipeňize görä, zwaniýaňyza görä, işleş sagalygyňyza görä, işleýän sagalyk bir topar zatlary görä. Za zaslugu diye bir topar zatlar. Biz size tecrübenizi, hünerini östürmek için daşaýyklarda okudup, getirip, şo ýerde her 2-3 ýylda komandirovka öwrenip, öten döwletlerden tecrübe alıp gelip sizi üstürjek bolýar. Biz sizden adalatly, adatly gorýan, kanuny hormatlayan we hormatlanýan idaralar ýaratjak bolýar. Siz hökümet suratda paraholuk etmeli diýen zat ýok. Hökümet size garanti berýär. Sizin stabilnestiňizi, ömürlük. Ondaşyndan Eurostandartdan jaýlar gurup, size 20 ýyllyk, 30 ýyllyk 5% kredit hökmüne berer. Ýürütürleşdirilen bahalar boýunça gurular. Konkursun esasyna iň arzan ýöne Eurostandart ýa hili jaýlar gurular we şo jaýlar size berilýär. Sizin lgotalaryňyz bolar. Biz size bir topar ýanky ütköşükli we size amatly, avantajly ýa-da şertler berýär. Sebebi siz bizim haklarymyzy goramasaňyz gelecekde bir prezident ýa kabinet ministriniň başlygy ýa-da vice-premier bizim haklarymyzy ogurlamady ýaly. Siz arasy işler ýaly, paraholuk etmedi ýaly şertler berýär. O Niýazow bilen Berdimuhammedowyň size berýän ýanky gul aýlyklar däl. Seriozny aýlyklar. Siz diňe Türkmenistanyň kanunlaryny ýerine ýetirip, şolary talap edip akyn işler ýaly. Şeýle Ýewropada. Hani birine zat gerekki, onu süňden bolýar. Meniň hökümete maňa berip bilýän zadymy sen ömrüňde berip bilen ol. Almaýaram. Diňe kanun talap edýär. Sebebi onuň avantaj şeýle uly, ony ýa hiç kim kanagatlandyryp bilmez. Hökümetiň kanagatlandyrýar. Ine şo şertleri bize dördür. Şoň üçin reformalar, şoň üçin privatizasiýa, şoň üçin işiniň hilini talap etmekden birinji bilen bize gowalyk bolmaly. İkinji bilen bize öwretmeli köp zady. Ýanky formasyon, stajlar, seminarlar geçirip sizin aranızda bilimleri östürmeli. Kanunçylyk, adalatlyk
yani kanun çıkan kanunlarını katı şart ýagdaýda öwrenip size içinde bir ýürütilişden guluklu döretmeli. On işi beýleki Ýewropaň döwletleri ýaly öňde. Onun sistemalaryna bar. Siz hormatlanýan adam bolarsyňyz halkyň içinde. Siz hormatlanýan wezipelerde we hormatly bir guluk bolarsyňyz. Halk size daýanar. Häzir näme? Sizi görse halk süýýär. O näme anlamady? O diýmek siz halkyň kanunlaryny bozýarsyňyz we halka ziýan ýetirýärsiz. Men kimde kim aýdar, "Ay, maňa tapagy ýok, bular erteki, bul bolup bilenok Türkmenistanda bolup bilmez." Elbetde bolup biler. Ine şol ertegide men 16 ýyl ýaşapýarm. Men görüp bilen. Men jandarmlar bilen, polis bilen işlepýarm. Bir topar merkele çägler geçipýär. Men olaryň ýagdaýyny gowy öwrendim, bilýän. Bular hormatlanýan, işini berk bilýän adamlardyr. Gatyty. Şol ýaly gulluk siz bolup bilersiňiz. Oňa hiç bir problem ýok. Türkmenistanyň baýlygy, Türkmenistanyň finans ýagdaýy oňa mümkinçilik berýär. Sebäbi biz haçanla Türkmen döwletini dolandyrmaga gelemizde biz Türkmenistanyň büdjetini 3 ötürýär. 20-25-40 milliarda ýetirär. Şol nebit gadyň pis ýagdaýyny biz galdyrar. Sebäbi biz diňe nebit gady bilen näle o hojalygyny we beýlik puluklary galdyrar. Diňe nebit gady daýansak biziň tebi baýlygymyz uçup gidýär. Biz olary pezeltmeli, ýa-ni tebi baýlyk ulanışymyzy pezeltip beýlik puluklary galdyryp biz bütün dünýäni ýa-ni ýetmeli. Bütün dünýä döwletlerini ekonomikalaryny ýetmeli. Bizim başga ýolumuz ýok. Onun üçin hemme ýerde, hemme pudoklarda, hemme oblastda ýa-ni biz östürmeli bilimlerini. Ine şonuň üçin siz pikir edersiňiz, "Ay ýokla, şu men paraxor bolup ýörüm, men şuny zat galýan, maňa ömürlük ýeter, men çagalarym ýeter." Ýalňyş. Diňe sizin ömrüňize ýeter. Onda da egerde wezipeden gitseňiz, ýa-da Berdimuhammedowyň garyndaşlary köpelip gidýär. İstenik wagty öz garyndaşyny, öz tanışyny, o tanışynyň tanışyny goýda sizin gider. Siz hemmäňiz onuň garyndaşy bolup bilensiz. Mümkin. Şonuň üçin haçanla işden gideningizde diýejiňiz ýok, diňe çykdyjyň. Egerde basylyp giden ýagdaýynda hemme adam uçup gidýär. Näme gerek bolýan durmuş? Mysal üçin sen paraň bar. Ol diňe sen ömrüň geçinçä, sen şu wezipede oturynça. Ol çagyny ýaýranok sen. Sen çagyny Türkmenistanyny özüne realizowat etbilenok. Bilimi gowy däl, ýaşaýyş gowy däl, epidemiýa, ekologik ýagdaý gaterli. Hökman suratda daşyrdy ýersin. Daşyrdy ýersen, şo ýerde öňüne götürdi, gaýtyp Türkmenistana gelmez. Gelse de aýdar, men bu ýerde näme işläýin? Ýene de gider. Ýene şo ýerde maşgala gururdy, daşlaşar. O näme bolýar? Türkmenistanyna ağaç maşgalalar öňünde dolandyrjak bolup, maşgala paýlanyp daşyna gidýär. Siz baý bolup, ýa-ni paranyp, sizem çağıranyp daşyna gidýär. O näme döwlet onda? Ine hemmämiz bir döwletde bolup, istenik adam istenik wagt daşyna gidip, istenik wagt geler ýaly. Türkmenistanyň içindäki bilimler we ýaşaýyşyň hili ýokary Ýewropaňky bolar ýaly. Ine biz şoň üçin görüşýär. Şoň üçin sizin guruluklaryňyzyň hili, aýlyklary we alyp barýan iş Ýewropaňky ýiti we diňe haklary goramak. Bir rejimiň bandidini gorap, şoň ýanky aýdanlardan etmekde. Seredem. Mysal görün, köçede bir 10 san bandit bar. Oň bir ýol başdy. Ýol başdy Berdimuhammedow 9 adamam inesiz gulluklar. Halk ham otyr. Şo bandit gelip birine bir zat diýse, biri gaýtaryp berse, siz topur. Şonu ip bar ýa. Şu halkyň içinde. Bizim haklarymyzy goraman, tersine bizi ip bar ýa. Näme esasyna adamlar gelip öz haklaryny prokuraturaga gelip aýtsa,
Siz onu yığınyaňyz universitetke. Näme esasy? Oraya kanun var mı? Yok. Diýmek, siz şu karar çıkarsaňyz ýa-da şol adam bassaňyz, iýetiki günne. Ol adam garaşar. Haçanla ýa-ni döwlet çalışanlar, haçanla sistema çalışanlar, hökümet çalışan sistema. Bu sistema ölli. Görüp dursaňyz, hemme zat ýykyldy. Bu sistema ya hawosyň içinden ýa-ni çalışanlar ýa-da protestan üstünden şikayet edip adamla çalışan. Şunu adam ardasyny ýa-da sizi cinayet çağır. Size onun soğuğu yok. Yine men şuna açacak bolýan size. Gaty tertip bolun. Sizin edýän işiniz gaty näde olur? Türkmenistanyň bandit prezidenti we ýanynaky 100 san ýallaklary dinlep kanunlary bolýar. Gaýty orta ofitserler, ýolbaşçylar bilen aşagdaky pastaboýlarda işleýän adamlar düşündirmeli. Olary öwretmeli, kanunlary bolmaly, kanunlary sertmeli. Döwleti hawosy eltdirmeliler. Adamlar çıkıp öz şikayetten aydan ýagdaýyna, olar dinlenen ýagdaýyna, olar küçüşüp başlaýar adamlar. Şonu bilip goýun. Şonuň üçin size haýyş edýän kanunlaryny beja edin, siz adam hukugyny, kanunlary goraýan edara. Ine şol adyny siz çalışmaň, goraýan ýa-da bozýan, ýa-ni adam hukugyny bozýan edara bolmaňda, goraýan edara bolmaň. Türkmenistanyň prezidenti gider, eýlekseler, beýlekseler, siz galarsyň. Şoň üçin siz öz işiňizde puhta bolmaly. Ýene bir aýtjak bolýan zadym, bunun halatynyň Türkmenistanyň habar geldi, bir aýal maşgala agyr ýagdaýda ýatyr. Onuň ogly MHM'şnik onun reanimasiýada ýatyr. Sedim, MHM'şnik para alyp maşgalany taklap gelýärdi. Ýöne häzir öljek bolup reanimasiýada ýatyr. Şu ýeti bellisi bolýar. Sen prokuraturada işle, sen MHM'de işle, sen nide işlesen işle, seninle hiç kim goraw ýok. Epidemiýa bolýar. Berdimuhamedowda goraw bar. Germaniýadan samolyot gelýär, Russiýadan samolyot gelýär, Indiýadan gelýär, on alýan içen dermanyny hili ýokury, onu öljek bolsa-da öldürmeli. Ýöne senin oraya mümkinçilik ýok. Bolmadym. Haçanda seninle mümkinçilik bolar. Haçanda döwlet çalışyp, hem ýerde kanunlar işler, hem ýerde liçeniýa deň bolar. Ýokur hili. Ine şol MHM'şikde serdim. Pulanma hemme adamma ölüp ýatyr. Bu onun problemasy değil. Bu Türkmenistan döwletiniň problemasy. Türkmenistanyň saglyk goruş sistematy ýyklan soň şol adamlara kömek ýok. Ine sizin bilenim şu bolup biler, sizin çağınız bilenim bolup biler. Garyndaşlarym şol ýagdaýa düşüp biler. Şoň üçin men sizden haýyş edýän kanun bozma, aktivistler, halk, öýler protest edip Berdimuhamedowy aýryp jinayete çeker. Onu sizin razylygyňyz bilen bolar, ýa-da sizin näherdalygyňyz bilen bolar. Ýöne o bolar. Biz wagty çekýär. Siz bir kanun adamı gollap, bir kanunçuluk, bir kanun hereketler edýär. Onu bizim durmaly. Şoň üçin biz inni täze hemme zada seretmeli. Biz inni öňürtmeli. Men başga bir aýtjak zadym, ine Türkmenistanyň habarlary geldi. Covid-19 diýip keseli gaty üçelip barýar. Bunun bilen güýçlenýär. Diňe saýat etrawyna bir günne 60 adam öldi. Etrapda. Her owada günne 2-3-5 adam ölýär. Ine Margres, Pobeda, dahan birleşiklerine günne 2-3 adam ölýär. 9-10 adam günne reanimasiýa düşýär. Reanimasiýada onçalap yer ýokdur. Men ine berde Fransa seretinde. Bular reanimasiýadaky yani yatıryan koykular hasar edýärler. Näçe adam düştü, näçe galdy. Ondan yani poýlar bilen TGV diýär, tren grand vites. Yani uly tiýdikli giden poýlar bilen bular bütün Fransaýa ýaradýarlar reanimasiýa bölümleri. Sebäbi bir ýerde reanimasiýada adam yer bolmasa, oňa da
demal şaparadı ya beýleki zatlar ýetmese ölür diýip muňa uly çykdyjy edip samalyotly gatylykda diýen poýdy geçirýär. Türkmenistan barmy şol ýa? Ýok. Ýa Türkmenistanyň prezidenti bu öz halkyny ýa-ni unudan özü başga bir virtual döwletde ýaşap özüni Huda ýaly görýän bir adam. Bize oraya adam erkek ya, ol bizi Türkmenistan dine iyide çekiyor. Şoň üçin men onu bütün dünya tormuz diýen. O Türkmenistan prezidenti bütün dünya tormuz. Dedim, Türkmenistan'a Covid ilkinç ýagdaýda barýar. Eýem bir aý boly şol ilkinç ýagdaý dowam edýär we güýçlenýär. Hem Türkmenistan hökümeti bir etdi. Hawa iksany ornmadan aýyrdy. Komissiya ahir döwletde bizim maslahatymyz bilen dördünün komissiyanın neticeleri neydi? Näçip oğurlarda yani Lukmanlar brigadary işlenmek, näçip adamlara ýürütülüşdirin kampus ýatanoklar gysga wagtda we şolary ýa-ni demaliş aparatlary bilen bir ýagdaýdan çykarmak. Hany 20 milyon? Bütün dünya gurumaty bize 20 milyon Covid'e garşy görüşmek diýip berdi. Hani? Diňe şoňa derman alyp adamları ýa-ni gutulup bolýardy. Häzir bir tabletka dermany Covid'den kesilirden aljak bolsam, ýa-ni tabletka kurs dermanlar 78 milyon manat. Niýeden alsyn adamlar? Ukol aljak bolsam 95 milyon manat. Ona Gyzylay gurumy Türkmenistanyň prezidentiniň aýallagyny şonu ýolbaşçylyk edýär. Şol kime satata gelse satýar, dermany hemmesine ýetmeýär. Kim pul berse şoňa berýär. Aganlar hem ölmeli. O zaman Gyzylay edaratyna hemme dermanlar muhtelýär. Siz näýili onu satyp bilýäňiz. O Gyzylay diýmek adamlara kömek etmek sebäp. Bar gelýän dermany muhtelýär size. Döwletler ýöne berýär. Şu ýaly egerde Türkmenistanyň prezidenti bütün dünya aýdan bolsa menne Covid we Türkmenistan döwletine bize kömek gerek diýse, muny ýagdyrýarlar derman kömekleri bilen. Demal şaparatlary, bir topar brigadary gelýär wraçlar. Bu boyun alanyk. Sebäbi muň ýa telesine kartinkasyny zaýlýar diýip boyun alanyk. Şoň üçin adyny gerek bolup ölüp gidip otyr. Gizlýärler. Maglumatlary gizlýärler. Meniň umaýdym, gizlin banditler, gizlin hökümet, gizlin siýasat. Türkmenistanyň hakyky ýagdaýyny hiç kim aýtmaýar. Ay öýlerim bilen oýdan. Şol öz başlyk näme bolsa şo bolsun diýip, bunu häzir Hytaý waksinasyny alyp adamlara urdurup şondan giýdirýär ýani. Onuň eksperimental waksina. Indi türkmen halky eksperiment ýaly bolup durýar. Gen görenleri bolup geçen zatlary. Sebäbi ine bular guruluş bilinse güce dogulak gördü Türkmenistan prezidenti. Ondan daşary Talibanlar bilen işläp öýden ýa-ni narkotik alyp satyp gördü. Talibanlar gelip doğru geldi inni stratejiýasyny çalışyp narkotiklary durdandan çağa satyp başlady. Çağa organlar satmak üçin. Ondan biz hem ýerde gyýyp başlandan onu durdup inni pul TV baylaryny satyp onu bahasy gaçdy. Ondan giýdiji ýok. Uly. Näme diýär? Dermanlar alýardy, eksperiment hökmüne halk edýärdi, oň üstüne pul alýar. Bir ýerde pul golanýan schema bolsa bu ulanýar. Türkmenistanyň halky, Türkmenistan döwleti bulara ýöne arkasyna peçat we arkasyna döwlet dur diýip halky beýlik halklar, beýlik döwleti alym üçin. Şoň üçin men umaýdym, Türkmenistanyň geljegi ýok. Biz wagtymyzy çekýär. Bizim bagtly durmuşymyz bize garaşypdy. Biz şoňa ýürümeli. Oňa ýürümek üçin prokuraturada işleýän, kadetde işleýän, MHM, polis, daşynda, içinde hemme adam hereket etmeli. Her kim öz küçük erdin etmeli. Mysal üçin, MHM men size düşündirýär. Siz birini sakladyňyz, hiç kim ýokmy? Goýýarmy şonu. Egerde öz haklaryny alýan bolsa, şoňa görüşýän bolsa goýýarmy şonu. Hiç kim bilmeli. Onu sabotaj diýilýär. Ya prokuratura bir geldi men haklarymı belgilemek diýip goýýarym şonu. Sebäbi berdim, şu ýagdaýda hemmesi ölküde otýar. Türkmen awadyň hekimi, prokuraturasy ýol goşdurýar.
vilayatyň ýa-ni vilayatda hekim öldü. Etrapyň hekimleri ölýär. Ölýär. Şoň üçin bu bir katastrofa. Biz Türkmenistany katastrofa getirdik. Oň içinde günä dime Berdimuhamedow gidär. Siziň kam, halkyň kam, biziň kam, hemmämiz. Indi biz hemmämiz çykmaş ondan. Berdimuhamedow her zat eder şondan çykmajak bu. Ýöne biz çykmaly. Ol galdyň şo ýerde türmäge basyp. Biz çykmaly şu ýagdaýdan. Biz şu krizisden çykmaly. Hökümet uğratdy. Bolmasa biz halk bolup ýitikdiýär. Edilip biz uje hiç kim hata eden bizim üstümüzden ulýarlar. Bizim hökümetimizin üstünden gülüp beýleki parlamentlarda aýdýarlar. Ey bu düşünýärse Türkmenistan hökümeti ýa bolsaňyz, diktator ýa. Ya Türkmenistan meclisi ýa. Üstümüzden ulýarlar. Başga döwletler, olam Ýewropa döwletlerinde Kırgızstan, Özbekistan, Gazakistan, Russiya mysal hökümine iň bolmaly zat hökümine bizi mysal edip getirýär. Onu da Türkmen halkynyň hökümetiň ýolbaşçyny we onuň ýa-ni ýolbaşçylaryny, halk geňeşini, parlamenti, ýa hökümetiň ýolbaşçylaryny. Sebäbi eger halk geňeşe seretsen o ýerde bütün 30 ýylda garşy bolanýar. Haramaş oýa öz ýallaklaryny inni bul goýdy. Bul bir zat diýse, ýerti itim deputat bolmaly diýse ýa halk maslahatynyň agzady bolmaly diýse, hemme ýalgalaşyp arkadagy şöhrat diýip. Ýa-da hökümetde işleýän adamlar, kabinet ministrleri. Biz şu adamlar hiç Türkmenistanyň bakdyryny şeýlermi? Ýok. Diýmek biz çalışmaly. Diýmek biz öňe gitmek gitjek bolsak, biz şu zatlar çalışmaly. Men öňe aýdyp gelýär. Kimde kim prezident boljak bolsa, ýa kabinet ministriniň ýolbaşçysy, ýa ministr, ýa hekim, ýa ýene ine her wagty geldi. Çykyň, görkezin özüňizi. Geçin halkyň öňüne. Kerkedin. Tejribe alarsyňyz, okuýup alarsyňyz. Ýetgüne gerek bar şu zatlar size. Maksat bandit prezident aýryp Türkmenistanda demokratiya ýoluna goýup Türkmenistanda we täze sistem goýmak. Täze sistem, demokrat sistem. Şo ýerde hemmeleriniň mümkinçilikleri bar we uly. Indi şu sistem alınmak. Dine Berdimuhamedow we onuň tohumynyň ýa mümkinçilikleri bar, beýle adamyň hiç bir mümkinçilikleri ýok. Dine ýallak bolmaly. Dine olaň ýa balaklaryny götürüp durmaly, ýaşaly hyzmat etmeli. He onuň sistemi bolmaly. Döwlet bolmaly. Masgalçylyk. Indi şoň üçin men ýene de aýdyp geçýän, belirlejek bolýan bizim döwletimiz gysga wagtda döwletimiziň fundamental prinsipleri ýitdi. Bizim işlemäne haklarymyz ýok. Bizim azat pikirlerimizi aýtmagyna haklarymyz ýok. Bizim azat medeniýetimiz ýok. Bizim maşgalalarymyz, azat işläp maşgalanmada gowunjymyz, bizim konstitusiýa haklarymyz, bizim hemme ösmek mümkinçiliklerimiz ýok. Bizim geljegimiz, döwletimiz ýok. Hemme zat ýykyldy. Aýtsaň aýdy bermeli. Şunuň hemmesi ýitdi. Ýerine näme peýda boldy? Paraxorçylyk, biýkançylyk, biýdüzgünçilik, diktator, onuň garnaşlary, çäksiz kanun bozmaklyk, edenetdilik. Dünýäde erwet zat bolan bolýanmasa geldi Türkmenistana. Bizini gysga wagtda şu zatlar durdup Türkmenistany ösüş ýoluny goýmaly. Şu ýerde de hemme zady ýa saklap durun. Dine Berdimuhamedow dende hukuk goýan edaralar. Size bagly. Türkmenistanyň geljegi size bagly. Egerde siz Türkmenistanyň adamlaryna mümkinçilik döretseňiz, Türkmen halky öz ýoluny saýlap, demokratik ýoluny geçiki diýdi. Hemme sistema çalışyp, siz din utuşda bolsaňyz. Egerde siz öňküýän paraxorçylyk edip, ay menka ömürlük bolýar zat diýseňiz, ýalňyş ýaly. Men siz düşünürdim diýmçi. Şoň üçin her adam Türkmenistanyň içinde daşynma, öz kişilik hereketini etmeli. Sabotaj edin içini işläp. Ýa-ni bir güne etmeli zady bir aýda edin.
saklam, Türkmenistan'ın iqtisadiyetini östürmän. Yani şu hemme östürýän zadyňy ýygenler, garnaşlar ya Berdimuhammed wagtynda halka eten ok. Onu saklanyň ogy. İkinci, eger siz hukuk gorýan gurmalarda, edarlarda işleýän bolsaňyz, halka kömek. Onun haklaryny düşündirin. Onu haklaryny berja edin. Onun haklaryny bozyan bolsa öz kollegalaryna da, ýoldaşlaryna düşündirin. Ho, bizim hakymyz ýok bunu etmäne. Ertek gün jenaýda çekilersiz. Siz öz konstitusiýon ýa-ni borçlaryňyzy ýerine ýetirmäne giňin. Çykmaň şondan. Berdimuhammedow eşitmän. Sebäbi ol diňe size kanun bozdur. Ertir şu jenaýda çeken ýagdaýynda aýdar ol. Ay mene görkezme berem o. Hany hat görkezmesi barmy? Ýok. Ona näçe men jenaýda çekýän. Men ay dil görkezme näme planlat diýerler. Yalan hemme görüm. Bunu kanun bozdu. Şoň üçin bir buradan tutup men bunu türmäge bassyn. Hemmetmi. Şey diýse, onun ýa gorugy güýçli. Siz özüňiz bilersiňiz. Şoň üçin kelleňizde aýlan şu zatlary, ministr bolýanmy, ornmatar bolýanmy, departamentin ýolbaşçysy bolýanmy, ýa aşakda pastawy bolýanmy, sizi Berdimuhammed gorumaz, ol ýykyldy. Siziň men arkamda atdan ýykylanyny hemme zat ýykyldy. Ondan soň näçe wagt geçdi? Bütün dünýäde şoň awra ýok. Bütün dünýäde. Halkyň içinde awra ýok. Muny diňe siz saklap gelýän. Siz saklamadaňyz bir günde ýykylýar. Onanyň Türkmen halky bir aýaga alman şunu aýrýar. Gaty ýyky wagtda. Siz saklap gelýän hemme zat. Eger siz kanun bozmasaňyz, eýýän ýykylmaly adam, biz eýýän demokratiýada ýaşap, birenip, dogan garnaşlarymyz bilen sadaklar berip, şuraya irkinç kesele karşı yürüyütü, bütün dünya spesialistleri getirip, şonu durup, ülün doganlarımızı yankı can edip, saklap, ülünmen getirirdik. Özümüzü ona. Sebebi, her emhimeş, her polis, her prokuror işgari bizim garnaşlarımız. Biz imsin ediyoruz. Gayti, bula parakoğlu edip, yani diktatör olursa bizden barıp ay inimcan, oğlumcan, doğuncan, aktıkcan, gayrat et, dayıcan, kömek et deyip üstüne pul verip parakoğlu ettirip biz demeli. Stop, kanun bozma. Halkı kıynama. Ertesi gün sen cevap verin. Sen için çağırın cevap verin. Sen maşgalan, yigirinin maşgalı ol. Tersap bol. Kanun bozma. Arası gat çöregi, gara çöregi, su gatyryp ýyp bolýan, akyn ýaşa. Ine şonu biz öz garnaşlarymyza aýtmaly. Biz öz garnaşlarymyzy şol hukuk gorýan edarlarda işleýän garnaşlarymyzy hukuky bozmakdan saklamaly. Onu bizim halkymyz gaty çat ýagdaýda galyp şu Berdimuhammedow aýrar. 1 sentýabrdan Türkmenistanyň halky aktiv hareketleri geliyor. Siz görürsünüz. Şoň üçin içinde daşına protestler, mitingler başlanýar. Bütün dünya gurumları seyretdi şu zatları. Haçan şo başlasa, eger siz öňkü kanun bolup öňe çyksaňyz, siz jenaýa çekilersiniz. Diňe Türkmenistanyň kanunlary boýunça däl, bütün dünya kanunlary boýunça. Şoň üçin sizi duýdurýar. Sizi inni aýlan kelleňizi kanun tarafa inni kanuny seyredin. Siz de şu döwlet gerek, siz de agy berip gerek. Siz de ösüp barýan Türkmenistan gerek. Berdimuhammedow bilen ösüp barýan Türkmenistan ýokdur. Ösüp barýan bir näçe pudoklaryň ykdysadyety ösýändir. Ösüp barýan zatlary, ýani kiçik pudoklar bardyr, o ýerden bu pul ogurlar ýani finansiýal edilýär. Halka kömek edilýär o. Ine 1,5 milyondan gowrak halk daşynda näçe içine salady. Näçe şoň doğun garnaşlaryny gördürmäne, ýani ölük güdüp bu tarapda içinde adamlar daşyny ölük güdüp biýigini görmän, onu ýaly beýik watançylyk şunda da bolmady. Beýik watançylyk şunda da görüşýän bolsaň, seni 30 kay berýärler. Watana barp bilýärdim. Yaramasaň, ýygyňdan gelýärler, ýani aragatma çykmady. Bunu ýaly kesilen okdy. Uruş ýok Türkmenistanda. Näçe maşgalan tozdurdy. Näçe bir maşgalan adamlaryny enatasyny içine salan çağalaryny daşna çıkaran yaramayan çağalaryny ejedin kakatına vurduň. Näçe? Näme boldy beýle?
Näme ol Nemisinden beter düşmanmydy türkmen halkyna? Näme oldy Türkmenistanyň ýaty halkyny daşyna nelegal etdi? Näme oldy? Näme etdi o halk ona? Öz eşekligi bilen türkmen halkyny gatul çukur, gatul betbaçyna salyp gelýän bir binamyz. Ne şo boldy. Şoň üçin bizim geljeğimiz, bizim bakty durmuşymyz, diňe bizim elimizde, hormatly watandaşlar. Bir sany öýüne ornulýan bir bandit adama bütün halk bolup ýygryp durmak bir utançlar. Şoň üçin sen prokuror bol, sen emkänmeşik bol, sen polis bol, bir özüň gowuny etýän bolsaň, diňe ýallak däm bolýan bolsaň, onda adam bolýan bolsaň, inne senem gal, inne senem öz hereketini etmeli. Biz Türkmen halky, Türkmenistan bolup, sizem Türkmen halkynyň adamlary öňe gitmeli. Biz diňe ýere gidýär. Inni bolu durmaly. Biz öňe gitmeli. Berdimuhammedow Türkmen halkynyň öňünde hiç kim. Ol Türkmenistan prezidenti, ol bir bandit. Konstitusiýany bozýan, kasam içip, aýdan zatlaryny sözlerine durmayan bir kezzap bandit. Türkmen halkynyň pullaryny oglap duran bandit. Biz onu aýyrmaly. Ya ol gan döküşük bilen aýrylýar, ýa-da halk galyp, ýa-ni hemmemiz halk bilen galyp, ýa-ni şuny gan döküşük aýrylýar. Başga ýol ýok. Egerde kanun ýolda biz başarmasak, soň bizi halk diňlemez. Bul diňe gan döküşük bolar. Şoň üçin men size duýdurýan, egerde siz hakykatdan hukuky gorajak bolsaňyz, adamyň haklaryny gorajak bolsaňyz, onu adam haklary almana adamlar aşkayet edinne şolary mümkinçilik döredin, öz haklaryny almana. Sebäpsiz hukuk gorayan edarlar. Men türkmen halkyna ýylanjak bolýan şu meseleler, Türkmenistanda bolýan betbaçylyk hemme türkmenlere, Türkmen ýanym Türkmenistanda diýdim şol. Hemmelere degişli. Sen niýede dogunulmasaň dogulay. Sen Türkmenistan pasportyň barmy? Sen türkmen. Sen da kansa Türkmenistan üçin gitmeli. O bizim borcumuz. Başka yol yok. Şoň üçin Büyük Türkmenistan, Büyük Türkmen halky diňe sağ